Türkmenistan'da fevral ayından başlap pensionerler, maýyplar, çağa pasobiyalaryny alýan eniler almaly kömek pullaryny indi bankomatlaryň üstünden almaly bolarlar. Yanvar aýynyň pensiýasyny, kömek pullaryny, çağa pasobiyalaryny almaga poçta we bank bölümlerine barýan ýaşaýjylara pullaryny almazdan öňe bankomatdan pul almak üçin plastik kartlar açmaga uğradýarlar diýip Aşgabatly pensioner Maraldaýda aýdýar. Bank we poçta bölümlerinin kassalarında pasport kopýaň bilen 22 manat pul tölen kiftan getirip bereninden sonra saňa ýanwar aýynda almaly puluň töleýärler. Ilata plastik kartlar almakda kynçylyklar ýok. Bu işin gurnalyşy amatly. Sebäbi pensionerlerem, çağa pasobiyalaryny alýan enelerem, maýyplyk puluny alýanlarem her aýyň birinden 22 aralygynda wagt tapalarynda baryp bank bölümlerinden ýa bolmasa poçta bölümlerinden pullaryny alýarlar. Gündäki pul almaga gelýän ýaşaýjylar plastik kartlar üçin resmi amaly düzetmäge hemde plastik kart üçin pul tölemäge uğradýarlar. Olar geçirmeli pullaryny geçirip gelenlerinden soňra ýanwar aýynyň pensiýasyny ýa pasobiýasyny alyp bilýärler. Hiç bir kynçylyk ýa nobatlar görünmeýär. Plastik kartlar bolsa bir hepdeden soňra sosial üçinçilik bölümlerinden baryp almalydygyny düşündirýärler diýip Maraldaýda bu işin gurnalyşyndan razy bolandygyny, her bir giýdirilýän täzeliň şular ýaly oýlanşykly edilse ilaç üçin öňet boljakdygyny hem sözüne goşýar. Emma Maraldaýda plastik kartlar alalaryna soňra bankomatlardan pul almagyň aladatyny şuňdan edýändigini hem aýdýar. İşleýän çağalarymyz, goňşy golamlarymyz her aýyň aýlygyny aljak bolup Aşgabatyň içinde bir bankomat bolsa aýlanyp çykýarlar. İş wagtlaryny ýitirýärler, nerwleri bozulyp pullaryny alýançalar bir näçe ullap nowata durup adamlaryň anka taşýar diýip pensionerleriň we maýyplaryň bankomatlary aýlanyp bermäge ýagdaýlarynyň bolmajakdygyny hem alad edýändigini aýdýar. 70 ýaşan we ondan ýokary ýaşly pensionerleri geljek aýda hem poçta ýa bank bölümlerinden özel pullaryny nakdalyp biljeklerini aýdyp plastik kartlar açmaga uğradylmaýandygyny hem ýaşaýjylardan esde bolýar. Ýaşy has ýokary pensionerler bankomatlara aýlanyp bermeliler ýaly olara häzirlikçe rehim edilipdir. Ýöne munyň näçe wagtda çekjekdigini belli däl diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Pensionerleriň pensiýa pullarynyň bankomatlaryň üstünden almaklaryny ýola goýan bolsalar da häzirlikçe pensiýa pullarynyň saglyk ähtiýaçlyk pasportlar üçin tutulup galýan 3 göterim pullarynyň tutulandygyny tasdikleýän möhürüň indi nerede we kim tarapyndan saglyk ähtiýaçlyk pasportlaryna goýuljakdygy anyklanylmadygyny hem pensionerler aýdýarlar. Bu barada bank şahamçalarynda pul berýän kasserlerden soranmyzda belli jogap alyp bilmedik. Ýa sosial üçinçilik bölümlerine baryp puluňyzyň tutulandygyny tasdikleýän möhür goýdurardyňyz. Ýa bolmasa bize bank şahamçalaryna gelip möhür goýdurardyňyz. Heniz belli zat aýdanoklar, indikaýaçyly bellisi bolar diýip kasserleriň jogap berýändiklerini hem Maraldaýda aýdýar. Pensiýa pullarynyň bankomatlara geçmegi bilen hem bankomatlardan pul ödläp hem sosial üçinçilik bölümlerine ýa banklaryň şahamçalaryna baryp saglyk ähtiýaçlyk pasportyna möhür goýdurjak bolsalar her aýda bir näçe ýol ýörep, bir näçe wagtlaryny sarp etmeli boljakdyklaryny, munyň bolsa ýarawsadyrak pensionerler üçin juda agyr düşjekdigini hem pensionerler nygtýarlar.